aşk dogzahyna. Herçent beýle nalyş etsem, ol hakyň dergähine gaýta sözüm diňlemey salar aşk dogzahyna. Göwnümi taýgyr kılıp aşk lukmadan hum seýledi. Gümüş tutmay ol zarma sardy hicran çarhyna. Tuğun erdim urdu zağlar, bir alacam yok meniň. Neyleyin sayyat dolum, düşdüm murgun gahryna. Ençe nalyş eýleyip men, il gün bilen gan ağlasam, zarma handan kılar ol, barmaz sözümün parhyna. Ehli öten aşyk maşuk, satsa aşkyň matasyn, golla baryn ýogun berip, yetmez aşkym narhyna. Eýýub gibi tenu janymny ýudurdup nurlary, istihanymy getirip sallylar matbahyna. Weçki bilen düşser oýum, yesir kılar gullary, paýy destim bent edip atar ceyhun bahryna. Ey yaranlar pany dünýä, gyrgysy ally yesir, pakyr magtym gulyny salar zemin lahatyna.